Üçlenji jelese namysly bolmaklygyň hakynda. Nahmeduhu we nusalli ala rasulil kerim. Muhterem musulman doganlarym, bu bölek gürrüňimizde ewe alyp barşymyz nagadar zatlar bar. Türkmen il arasynda gezip ýas bizde türkmeniň biri. Gaty ýüregiňi gynandyrýan zat. Ýöne gynansak-da şu nagadar zatlaň telekeligi äzbes aýdylmapdyr. Şu teleke zat äzbes kän edilip dur. Şoň telekeligi ýürekler, ýüreklerden çykyp barypdyr. Bilinmeýär şony. Emma şo teleke iş edip duran zadyň il arasynda türkmençilikde şoňa bir zat diýilýär, şony öwürläp şoňa aýdylsa türkmen odalýar. O-da näme? Binamys. Türkmene sen eger her näme diýip sew, dursa durar. Emma sen binamys sen diý şol türkmen eger durup bolsa. Dur, saklap bolsa türkmeni. Derrew dokulýandyr. Emma nagadar zatlar musulman doganlarym, dilimi alasym gelýär öwürläp-öwürläp biziň aramyzda edilip dur, yftihar edilip dur. Şondan ahim höwür aňsyz zat ýalyk edip dur. Täze şoň tersine bolsa oňa at dakylyp dur, o-da näme? Daraň diýlen köýnek geýmeklik. Haýsy bir köýnek bolsun-da, endam nama diýilýär oňa. Ýörüp barýarka biziň namysymyz, aýal doganymyz, enemiz, gyzymyz, gelnimiz şu ýörüp barýarka bedeni belli bolmaklygy. Haýsy bir egbaş bolsun parh etmeýär indi. Ew açykly bolsun parh etmeýär. Dar bolsun parh etmeýär. Ýuka bolsun parh etmeýär. Baldyr kökezme bolsun parh etmeýär. Ýakasyny kökezme bolsun parh etmeýär. Endam nama şu bedenini kökedip başga adamlaň özüne meýil etdirmeklik musulman dogan şybara hem gaty bir şerigat boýunça beter teleke zat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek sözi bar. Imanly adamyň etmeli işi däl şi. Imanly adamyň öz eçer maşgalasyna ejaza bermeli zat däl şi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi? Sinfani min ummeti lem arahuma. Resulullah aleyhisselam aýtdyr, iki jemaat bar, men öz ummatymdan şolary göremak diýipdir. Biri erkeklerden, biri zenanlardan. Erkeklerden haýsy? Bir jemaat diýipdir Pygamberimiz, zalym adamlar ellerinde gamçy bar, zulum etjekler adamlara diýe. O biri näme? O biri nisaun heleýler diýipdir. Näme heleýler? Pygamber wagtynda ýokmuşdy o zatlar. Pygamber Hudaý salam Allah taala beren ylmyndan geljekde näme boljagyny aýtýar. Nisaun bir zenanlar boljak diýipdir. Ki men şolary göremak, ne yaparym ola? Kasiyatun diýe. Köne bar diýe. Ariyatun diýe. Ýalaňaç diýe. Mumilatun diýe. Meýl etdirýär diýe. Mailatun diýe. Özleri meýl etýär diýipdir Hudaý tagala. Nisaun zenanlar ki kasiyat könegi bar. Ýöne ýalaňaç diýe. Ne yaparym könegi bolmaly ýalaňaç şomar adam? Könegi bar ýukajyk. Könegi bar baldyr görnüp dur. Könegi bar ýakasy açyk. Ýöne köýnek ýok ýalak. Köýnegi bar galyň. Emma näme bedeni ýörüp barýar hebirli bolup bilýär. Nisaun zenanlar eke kasiýatun geýgili. Ariýatun ýalaňaç, mumilatun başjaki erkek adamlara meýil etdirýärler. Mailatun Hudaý saklasyn bilanysbet nagadarlarda näme etýär? Oňa diýip muňa diýýär, meýil etýärler diýýär. Näme bolar ýa Resulullahyň ahyr agybaty? Pygamber aýtdyr, la ýedhulnal jenne. Şo zenana-la jennete girmer diýipdir. Ýadyňda bolsun, diňe zenanaň gürrüňi däl. Bir zenana näçe adam jähenneme äkitýär? Atasyny, doganyny, adamsyny, daş-töweregindäki mesul adamlardan dört nefer bir zenany jähenneme äkitýärdi. Näme diýip? Atasy haýkyrmapdyr, adamsy haýkyrmapdyr, dogany haýkyrmapdyr, daş-töweregindäki mesul adamlar haýkyrmapdyr. Şolar ertir kyýamat gün bir zenana dört nefer jähenneme äkitjek diýýär. Näme bolmaly ýa Resulallah olaryň ýagdaýlary? Aýtýar. La ýedhulnel jenne, jennete girmerler diýipdir. We la ýejidne rihaha, jennetiň ysy-da şolaryň burnuna kakmar diýipdir. We inne rihaha letujedu min mesiretin keza we keza diýip Pygamberimiz, jennet şeýle bir owadan ýer, şu bir bir hoşbu, 500 ýyllyk ýerden ysy gelýär, emma şo zenanlar iki ady musulman, namaz okaýan-da bolsa, arada tutýan-da bolsa, zekat berýän-de bolsa, fakat şu puşeşi, gaýry yslamy, Öz ýörüp barýarka bedeni oňa-muňa belli bolup, oňa-muňa meýil etdirýär, oňa-muňa höwes etdirýär, onuň-munuň sap-sap edende ýüregini galdyrýar, onuň-munuň şehwetini tärik etýär, şo zenanala jennete girmez, jennetiň 500 ýyllyk ýerinde ysy şolaň diýýär, burunlary aslynda jennetiň aslynda ysy diýýär, burnuna kakjak diýýär. O gynansak-da şilegiň başy nirede bar şu wagt? Biz öz türkmeniň hakyny gürrüň etdik bolsa, biz türkmen iliniň başyna şu wagt gözde agyr. Her kim öz eliň öz ýakaň. Sen aýallygyny özüň gözde. Sen musulmandygyňy öz namysyň gözde. Ha, aýnadan özüň gözde. Ýörüp barýarkaň beden belli bolýarmy ýa belli bolmaýar. Onsoň ýene şu kep agyr kep. Bagan musulmana agyr kep. Pygamberimiz şeýipdir. O näme diýip? Çünki şi puşeş bilen şu porum egin-baş bilen jamada gezýän adamlar. Fesat etýärler jamada, bilenakda ki özleri. Jamaany fesada çekýärler. Jamaany küllen telekeçilige çekýärler. Özleri bilmeýärler kim olaň. Ha. Näme diýýär? Siz gözlemäň da diýýär. Ha. Biz gözlemeli däldik, erkek o bir höküm, juda gany gürrüň. Kul lil mu'minin, Allah Taala imanly adam adamlara aýt diýýär, yaguddu min absarim. Namährem görenlerinde gözüne etek oklasynlar diýipdirler. Haýygat bize-de höküm. Emma oturma, we kul lil mu'minat, imanly zenanlara aýt, olar-da gözlerine etek etek oklamaly. We owadanlyklaryny we la yubdine zinetehunna Allah Taala owadanlyklaryny oňa muňa aşgär etmesinler, illa ma zahara minha özi ýel urup bir zat edip aşgär bolaýýar, ol aýry gürrüň. Emma özüň bile-bile bedeniň owadanlygyny Allah Taala aşgär etme diýip syrahatyn zenanlarda höküm bilýäňmi? Zenanlarda höküm. Onda näme etmeli musulman dogan-da? Pygamberimiziň aýdan kebşi. Näme etmeli? Etmeli iş şu-da, çadyr erebi geýmeli. Bir zatda bir terrahy etdik, hulasa bir zat işi depeden geýmeli. Gadym türkmen çaşagy bar. Şu giň köýnek geýseň bolmaýar, giň köýnek bilen bolan ýok o. Sen giň köýnek her näce geýäge inen eken o-da, gursagyna ýapyşyp dur. Gerçden girer, näde ýanbaşyna ýapyşyp dur. O bir läpirdi getse der, şaýyp ýeri. Emma Kuranyň hökmi näme? Jelbap. Kuranyň hökmi näme? Çadyr. Kuranyň hökmi näme? Çäşew geýmeli biz. Gady şu adam şu zamanda diýip, awadan ha? Ýaňky çadyr erebi-de bar. Ýukajyk, ýeňiljek. Depesinde aýal doganlarymyz çargadyňyzy-da geýiň. Türkmen ferhengimiz-de jaýyna dursun irady ýok. Depesinden çargadyňy-da geý. Ýüzüňde ýaşmakla, ýekeje bir gözüň görsün. Şeýtmesek musulman doganym, ýani şeýle bir ýagdaý, ýani bar ahym bir nejat tapyp boljak däl ýani. Heý waý diýip bereli bar. Şeýle bir zat boljakmy? Ganymat bolsa bolar. Näme bi? Näce bile Kur'andan gorkup ýüzüňizi örtädiňiz onda? Sen Hudaýa ynanşyň korona ýalak däl da hi? Hi? Sen gabra ynanşyň korona ýalak däl bolma bolýany. Sen kyýamata ynanşyň näme bolmaly bir göze görünmeýän bir zatdan sen gorkduň, ýüzüňi örtdüň. Eliňe deskeş geýdiň, hi? Salamlaşmagyňy üýtgetdiň. Emma bu gün Allah Resul aýtdy diýip sen indi geýmejek bolýarsyň, onda musulman dogan sen imanyňa şek etýäni, bagan wagtyky şufor bolsa. Sözüm bir sorag bilen töketjek. Erkek doganlarymdan soragym bar. Musulman dogada wojdan tenha mahkeme iske niýaz be gazy nedarat. Her kim öz wojdany bar. Her kim oturyp özünden sorasyn. Musulman doganlarym öde, siz erkek doganlarym, agalar, daýylar, hawa, iniler, ha, kakalar, gözüňize döneýin. Sen erkek adam, erkek adam bolup Öňden bir zenana şu türkmen egin-başy bilen geýip barýa, ýanbaşy bolsa sandyrap barýa, bedeni bolsa belli bolup barýa, şu forma bolup barýa, seň şoňa ýüregiň weswese bolýamy ýa bolmaýamy? He? Wagtyky sen jawan oglan, bir zenanaň görýärsiň ki maturyn barka baldyr görnüp dur, sen şoňa weswese bolýaňmy ýa bolmaýaňmy? Sen şoň gapdalyndan dodaň gyzyk galýaňmy ýa galmaýaňmy? Sen şuny aýdyp ber maňa seni. Sen özüň aýt, özüň özüňe jogap ber. Şu bolýamy ýa bolmaýamy? Sen wagty iki daşary daş töwerekde haýsy bir zenany ýörüp barýarka, şoň bedeni zady seň ýüregiňe gelýär, gözüň dolduranda, gije namysyň ýanyna baraňda, şoň hyýaly seň ýüregiňe gelýärmi ýa gelmeýärmi musulman dogan? Allah bilen kasam eger bir gelmeýär diýip başarsa. Başararmy erkek adam şony diýip? Başararmy? Musulman doganlar, binamysçylyk şi. Ki men men namysym onuň munuň düşegine girsin, onuň munuň ýorganyna girsin, onuň munuň hyýalyna girsin. Nädip girmeli, hi? Şuňa namys etmeli dälmi? We sen aýal doganda, saňa-da diýen özi, sen şu soragy adamyňdan sora. Hi, her kim her mysal dogandan sorap bilmesin. Dädesinden sorap bilmesin, hi, zenana, emma adamdan sorap bilýär ki, adam şu otur, falan ahun bir zat diýdi, sen şu halkyň eginbaş zenanasy, şu form ýörüp barýarka şu türkmen eginbaş bilen, şu yzyndan gözlän diýe, öňünden gözlän diýseň gözüňe düşýär-de, göz derýa, gözüňe düşýär, gözejek ýa sen gözüňe düşýär, sen şuňa höwes etýäňmi, etmeýäňmi? Sen öz adamyňdan, adamyndan sora, her bir heleý adamyndan sorasyn. Sen, şu ahun şeý diýip aýtdy, ki sen daş-töwerekde onuň-munuň heleýini göreňde, sen düşekdeş bolaňda, şo seň hyýalyňa gelýärmi ýa gelmeýärmi, adam ýygnada sora sen şuny. Indi türkmen dürtmeseň düýmer diýýär, men dos-dogrusy aýtmaly boldum daşa, bilýäňmi? Berkem Allah şuňa namys eden tapylasyn, bilýäňmi? Indi bir zat bar musulman doganlaryň özi. Zenan aýal doganlarymyz-da nagadar zat bilmeýär diýerler. Onsoň şu taýdan öýde uruş turuzmaň. Jeň turuzmaň, dawa turuzmaň, düşünmeli, düşündirmeli, gawy ýerik gatnaşdyrmaly, kitap alyp bermeli, nawar gulak asdyrmaly, gatnaşdyrmaly, gawy düşündirmeli, alakanam ahun aga şeý diýdi diýip öýe al-wal salmaklyk musulman dogan mundan dogrulanmaýar. Zor bilen etdirmekligiň hem peýdasy hem ýok musulman dogan. Zoruň-da bir jaýy bar ki, dälini taýak ýeňer diýipdir. Oň bir jaýy bar, heniz-de ýöne. Ol biz-de bilmeýärdik, he, biz-de bilmeýärdik zaten dogry dälini. Näme bileli biz näme? Bu mährem kim, namährem kim? Ha, bijir zatly bir, biz-de bilmeýärdik. Soran gördük, o bijiremiş çowy. Äwwelim bar eşdemde, gelnejeň namährem diýende men iki hepde aňalyp galdym. Näçe boldy? Gelnejeň-de namährem, heý-waý, şo bilen salamlaşmaklyk haram, hawa, şo bilen oturyşmaklyk haram, hawa. Ha, şo bilen hoşa-beş etmeklik haram, hawa, bilmeýärmişdik muny. Om, näçe gyşyn edipdir. Nädip korona gelende nagadar habardar bolduk, he? Ki şu ýokaşamasyn bize, başymyza bela gelamasyn, he? Başymyza musybet gelamasyn. Nagadar habardar bolduk, salamlaşmamyzy üýtgedik, he? Aramyzy açyk durduk, toýlamyzy üýtgedi, ýaslamyzy üýtgedi. Näme üýtgedi? Başymyza bela gelamasyn. Gelejeňe namerhem diýipdirler, näme şirim? Yzy fesada barýar. Nagadar adamlar bar, bela nisbet. He? Nagadar adamlar bar, şu zatlary raýat etmesi gerek değil. Nagadar ha bela nisbet. Nagadar hala bar, gelejesi bilen telek işiň başyna barar. Näme diýip? Şu zatlar raýat edilen. Korona direkt raýat etmeseň başyň korona gelýär dämi? Şu sebäp de şeýdem. Şu zatlar Hudaý Teala goýupdyr. Näme üçin goýupdyr? Şu zatlar sebäp goýupdyr musulman dogan. Onam şu taýda musulman doganlarym ýani wagan namys edeýliň. Wagan türkmen öz namysyna gaýym bolmak gerek. Düzeleýliň, göneleýliň, her gaýsymyz elden gelýänini edeýliň. Özümiz düzeýliň, özümiz gawul edeýliň inşallah, daş töwerekde inşallah gawulyk edeýliň. Elimizden gelýän etsek inşallah, şu meni seniň etýän çekýän zähmetimiz şaýat fesadyň hakynda hiç zat üýtgemesin. Men aýdypdym, boýnumdan sowjak, bilýäň. Men başarym özüm etjek, boýnumdan sowjak. Şaýat üýtgemesin jama, gulak asylmasyn-la. Ýigrenende tapylsyn. Emma şi biziň berýän gürrüňim, seniň çekýän zähmetleriňi jamada, şi meni seniň nejatymyz üçin ulakan bir delil inşallah. Näme yapalım inşallah. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.